Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündelüğümüze başlaýarys. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Yapık binalarda we söwüşdün otu boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň yapylyş dawrasynyň öň ýanyna geçirilen maşklar 21 ýaşly türkmen studentiniň ölümine sebäp boldy. Şeýlede repetisiýalaryň biriniň dowamyna basabaslyk dörep, köp sanly adamyň ejir çekenligi barada berilen maglumatlaryň käbir jikmejiklikleri belli boldy. Azatlyk Radiosyna ma'lum bolşuny görä, 26-njy sentýabrda baş repetisiýanyň dowamyna 21 ýaşly student özüni erwet duýup başlapdyr we ýüregi tutup ýok bolupdyr. Ol ýigit Türkmenistanyň ýokarky jaýlarynyň biriniň studenti bolanlygy üçin Aşgabat oýunlaryna görülýän taýýarlyklary çekilipdir. Ýok bolan ýigidiň Okan jaýynyň bolumlarynyň aýtmagyna görä, ony stadionda girdilen çäklendirmeler zararly, saglygy yaramazlaşanyna köp wagtlap daşary çykaryp bilmendikleri bilen bagly bolmagy mümkin diýip aýdýarlar. Bu ýapylysy bir gije günni galanyna, ýagny 26-njy sentýabrda boldy. Issydan we dymyklykdan onuň ýüregi tutdy. Ony belki-de halas edip bilerdiler. Emma uzak wagtlap çykarmak islemediler. Soňam geç boldy. Ol studentdi. Köpçüliklerin çärilerin gatnaşyjysydy. Olary ýerden akşama çenli repetisiýa geçmäge mejbur edýärdiler. Käte gijilerine de şol ýerde saklaýardylar. Issyda suw we iýmit getirmäge ruhsat bermeýärdiler. Ary kesmelerdiňe düzgün oýunça edilýärdi. Ine-de netije diýip ýokary okuwjy aýynyň ýagdaýdan ygtybarly işgär aýtdy. Ýogulan studentiň Okan ýokary okuwjy aýynyň ady Azatlyk Radiosyna ma'lum. Emma bu waka barada habar berenleriň haýyşy boýunça biz ony ma'lum etmekden saklanýarys. Azatlyk Radiosyna bu hadisany Aşgabat 2017 oýunlarynyň guramaçy komitetiniňki çeşmelerden tasdiklatmak başartdy. Hawa şeýle ýagdaý boldy. Emma bu hadisany paş etmek hakyna instruksiýanyň berk düzgünleri bar. Gynansak da Masokolaryň bir gatnaşyjysy dogrudanam ýok boldy. Meniň bilişime görä, ol guramalaşdyrylan tomaşaçylaryň arasynda bolupdy. Olary bir näçe sagatlap tribunanyň güneşli tarapyna sakladylar. Howpsuzlyk maksatly olary hiç ýere, hatda TV-ge zerurluklar üçin hem goýbermediler. Olar repetisiýalaryň dowamyna mydama öz ýerlerine galmalydy diýip Azatlyk Radiosynyň Aşgabat oýunlarynyň guramaçy komitetiniňki çeşmesi gurrun berdi. Türkmenistanyň ýylaty köpçülikliň çäreleri çekmek, ýagny dürli resmi wakalar bilen bagly dawaralara gatnaşdyrmak gatnaşyjylaryň arasyna helakçylikli ýagdaýyň öňe ýüze çykmagyna garamazdan dowam etdirilýär. Geçen ýylyň noýabr aýyna Aziýa oýunlaryna taýýarlyk bilen bagly atly ýörüş dawralaryny garşylamak çärelerine gatnaşyjy 2 adamyň ölenligini Azatlyk Radiosu habar beripdi. Azatlygyň çeşmesi Daşowuz welaýatynyň 72 ýaşly ýaşaýjysy Kakymrad aganyň surnukdurjy çäräniň dowamyny helak bolanlygyny we lukmanlaryň ony halas edip bilmänligini habar beripdi. Munyň öň ýanyna Daşowuzda 100 günlük atly ýörüşi garşylamak boýunça geçirilen başga bir çäri sebäpli welaýatyň Saparmurad Türkmenbaşy etrawynyň 49-njy orta mektebiniň müdiri Akmurad aganyň ýogulanlygy barada habar berilipdi. 21 ýaşly studentiň ölümi Aşgabat oýunlaryna resmi taýýarlyklaryň şägine ýüze çykan ýeketek adatdan daşar hadise däldir. Şaýatlaryň gurrun bermegine görä, ýapylyş dawarasyndan bir näçe gün öň çäre gatnaşyjylaryň arasynda basabaslyk dörep, onuň netijesinde onlar çadam ejir çekipdir. Azatlygyň söhbetdeşleriniň biri hadisanyň adatdan daşary howpsuzlyk çäreleri boýunça maşklaryň dowamyna ýüze çykanlygyny aýdýar. Basabaslyk garaşylmadyk ýagdaýyň ýüze çykan wagtyna ediljek evakuasiýa boýunça maşklaryň dowamyna döredi. Adamlaryň çykarylýan wagtyna kimdir biri bomba diýip gıýgyrdy we hemme ılgap başlady. Bagtymyzda hiç kim wepat bolmady. Emma ýüze goloy adam yaralandy. 40 çemesi adam keselhana düşdi diýip Azatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, şol hadisanyň ýa-ni sport ýarşynyň dowamyny howpsuzlygy üpçün etmek bilen meşgul bolýan güýç edaralarynyň bir näçe işgäri işden boşadylypdyr. Yapık binalarda bu söwüşdün otu boýunça 5-nji Aziýa oýunlary 17-nji 27-nji sentýabrda Aşgabatda geçirildi.
Halkara Olimpiya Komiteti tarapyndan ikrar edilmedik we hatda regional derejede de uly ähmiýeti eýe bolmadyk bu ýarışa Türkmen hökümeti dürli maglumatlara görä 10 we 15 milliard Amerikan dollary aralygyna pul harçlady.